Arzuwlaryňdan hasyl bolmagyny isleýärsiňizmi? Onda olar hökmän kagyda ýazmaly. Ajaýyp.com kanalymda hoş gördük. Şu videomda men size arzuwlaryňyzy hasyl etmek üçin olar kagy ýüzüne nädip dogry geçirmelidigini gurrun berjek. Şeýle-de täze sumkadan başlap, täze jaý edinmek baradaky islegleriňizi durmuşa geçirmekligiň ýollaryny görkezjek. Hakykatdanam, siziň ähli isleýän zatlaryňyzy edinmek mümkinmi? Hawa, bu dogrudan mümkin. Men size dartyş kanunyny dogry ulanmakla öwretjek. Munuň üçin ähli edýän isleg arzuwlaryňyzy dogry görnüşde kagy ýüzüne geçirmekligi bilmelidir. Näme üçin ýazgy görnüşindäki islegler biziň aňymyzda aýlanýan isleglerimizden çalt we takyk amala aşýarka. Munuň sebäbi biz ýazyp goýan isleglerimize we maksatlarymyza bar bolan ünsümizi gönükdirýär. Ünsüň jemlenen ýerine bolsa, ähli energiýamyz hem gönükdirilýändir. Gelin indi bolsa, isleglerimizi dogry ýazmaklyk metodikasyna seredeliň. Birinji adım. Özüňize rahat we ýeka bolup biljek ýer tapyň. Ýöneki ak kagyzy öňüňize alyň. Şol kagyza bar bolan islegleriňizden has möhümlerinden başlap, kiçelýän tertipde ýazyň. Jemi 10 sany isleg. Birinji iň möhüm hasap edýäniňiz, soňra ondan kiçirägi we şoňa meňzeşler. Özüňizi ören uly zatlary isleg etmekden gorkmaň. Bu mümkin däl, bolup bilmejek hyýal diýen pikirleri etmejek bolun. Esasanam özüňizi aýratyn ýaraýan, ýüregiňizi jigledýän arzuwlaryňyzy görkeziň. Islegleriň sanawyny bir günde ýazyp, soňra bir näçe günüň dowamynda goşmaçalary girizip ýa-da aýryp bilersiňiz. Wagty bilen islegleriňiň üýtgemi hem mümkindir. Onda biz gereksiz hasaplayan zatlarymyzy çyzyp, ýerine täze isleg ýazyp bileriz. Bu sanawda nämeler görkezip bileriz? Onda takyk material zatlar ýazmalydyr. Meselem, şaý sepler, pul, jaý, smartfon, şeýle-de şahsy isleglerimizi. Söýgi, jüýdüňize duşmak, biriniň gutlagy, çağalaryňyň bilim almagy, maşgalaňyzdaky gatnaşyklaryň gowulanmagy we şoňa meňzeşleri takyk we jikmejik görkezmek zerurdyr. Eger siz ulak edinmek isleýän bolsaňyz, onda onuň markasyny, modelini, reňkini, ýagdaýyny, kimiň onu dolandyrjakdygyny görkezmelidir. Pul isleňiz bar bolsa, onda belli bir möçberi görkeziň. Size näçe gerek? 200 miňmi, 400 miňmi? Ol pullaryň nereden peýda boljagyny ýazmaň. Ähli islegleriňizi häzirki zamanda eýýän bolan hadise hökmünde görkeziň. Meselem, men halayan adamymy durmuşa çykdym we biz bir-birimizi söýýäris. Ýa-da men şäheriň merkezinde ýerleşen 3 otogly husussuz jaýda ýaşaýaryn. Şulary ýazyp görkezenimizden soň ikinji adyma geçýäris. Bu sanawy hemişe ýanyňyzda saklaň we günüň dowamynda 3 sapar ýerden gündüz we akşamary okamaly. Ähli 10 islegiňizi gaýta-gaýtadan okap, hasyl bolan islegleriňiziň üstüni çöziň. Her gezek islegleriňizi okan wagtyňyz, onuň hasyl bolan wagty özüňizi nähil duýjagyňyzy göz öňüne getiriň. Kä wagtlar siziň üçin edýän islegleriňizi mümkin däl ýagdaý ýaly bolup görünür. Bu kadaly ýagdaýdyr. Aňyzda şeýle ynanmazlyk we mümkürlük döränzesine siz ýazan sanawyňyzy gaýtadan okap çykyň. Ýadyňyzdan çykarmaň. Siziň islen zadyňyzy edinmeňize hiç zat päsgel berip bilmez. Haçynda edin isleňiz amala aşyndy. Siz muňa minnetdarlyk bilen gowanyň. Bu siziň endiňize öwrülmelidir. Aldyňyzmy? Älim giňişlerine minnetdarlyk duýgusyny ýaýradyň. Wagty bilen sanawdaky bir isleňiz hasyl bolanda, onuň ýerine täze isleňizi goşup bilersiňiz. Anhasyzyndy ähli isleg bildirýän zatlaryňyzy edinmegiň ädim meýilnamasyny öwrendiňiz. Meniň özüm hem bu metodikany ulanyp, onuň hakykatdan hem kömek edýändigine şaýat boldum. Esasy zat
ulu onam ve älime ýaýylýan minnetdarlyk duýgusy. Eger-de siz durmuşyňyzyň täze öwüşgünlere çaýylmagyny, günde irden gowy duýgular bilen oýanmaklygy isleýän bolsaňyz, onda onamyňyza daýanyň. Geljekde hem arzu islegleriňizi hasyl etmek metodikalary barada gurrun etmegimi isleseňiz, meniň kanalyma agza bolup, kommentariýalaryňyzda bu ugurda ýeten üstünlikleriňiz barada ýazyň. Onda näme? Häzirlikçe hoş.